Özbekistan Respublikasyna iş saparyna bolmagynyň şäherlerini ýer bilen hormatly prezidentimiziň awtoro kerweni Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşigi görnüşindäki ýokary derejeli birinji sammitin geçirilýän ýerine Kongres merkezine geldi. Bu ýerde hormatly prezidentimizi Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew mehirli garşylady. Merkezi Aziýa döwletleri bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky köp taraply hyzmatdaşlygy ösdürmäge hemde pugturandyrmaga gönükdirilen bu sammitin gün tertibine sowda ykdysady we maýa goýum gatnaşyklaryny pugturandyrmak, ýaşyl energetikany we ýaşyl ykdysadyny ilerletmek, ulug we sanly aratnaşygy gowlandyrmak, medeni insan-törür gatnaşyklary giňeltmek bilen baglanyşykly meseleler girdildi. Prezident Şawkat Mirziýoýew ýokary derejeli duşugy açyp, meclise gatnaşlary ýene bir gezek mübarekledi we Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşigi görnüşindäki birinji sammiti Gademy Samarkand şäherine geçirmek barada Özbekistanyň başlangyjyny gollanyklar üçin hoşallyk bildirdi. Şeýle hem Özbekistan Respublikasynyň prezidenti çykyşyna Merkezi Aziýa döwletleriniň we Ýewropa Birleşiginiň daşar siýasatdarlarynyň ýakynyna Aşgabatda geçirilen nowatdaky duşugynyň möhüm ähmetini bellädi. Sammitin başyndan soňra hormatly prezidentimiz çykyş etdi. Hormatly prezidentimiz sammite gatnaşçylary mehir mübareklep, açyk göňüllüligi, mehmantöwerligi we işlemäge döredilen şertler üçin Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Miramowicz Mirziýoýew minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başlarymyz şu günkü duşugyň aýratyn ähmetini belläp, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hemde Ýewropa Birleşiginiň ýokary derejedäki şeýle duşukda ilkinji gezek gepleşikleri geçirýänini aýtdy. Munyň özi öz bolşy wakadyr. Bizim pikirimizce gatnaşyklaryň hyzmatdaşlygy çoňlaşdyrmagyň, ýakynlaşmagy we gatnaşyklaryň bir usullaryny döretmegiň zerurdygyna düşünýändigine şaýatlyk edýär diýip döwlet başçysy aýtdy we ara alyp maslahatlaşmalaryň gatnaşyklary puturandyrmakda, ýöwara düşünmek hemde anyk garaşyklary gazanmakda möhüm tapgyr boljakdygyny anan bildirdi. Türkmenistan bilelikdäki işiň ören möhüm wezipeleriniň gataryna tewit paragatçylygyny, howpsuzlygyny hemde durnuklygyny gazanmagy we saklamaga aýratyn ähmet berýär. Biz häzirki şertlerde Merkezi Aziýa ýurtlary bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky ýazy diplomatik hyzmatdaşlygy sewitdäki we goňşy ýurtlardaky umumy ýagdaýlara netijeli täsir etmäge ukypy diýip pikir edýär. Bu orada Dünýä Birleşiginiň olary bilen Birleşen Milletler Guramasynyň tagallaryna ýardam bermeli pataplayar. Garaýşlaryň umumlygyndan ugralyp, Merkezi Aziýany paragatçylykly ykdysatda aýdan özüne çekici geosiýasy dawalary we gapmagarçylyklary goşulmaýan durnukly sewit hökümine görýär hormatly prezidentimiz aýtdy we Türkmenistanyň öz betaraplyk hukuk ýagdaýyny we halkara borçnamalaryna laýyklykda şu maksatlara ýetmek üçin işlemege taýýardygyny tasdiklady. Şunun bilen baglanykda döwlet başlarymyz Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 21-nji martda 67 döwletiň awtardaş bolmagyny, Türkmenistanyň hemişelik betaraplygy kararnamasyny bir agzdan kabul edilmegini çekip, bir resmi namany gollanyklar üçin minnetdarlyk bildirdi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz Owgantystana ýagdaýy düzgünleşdirmegiň sewitde we bütün dünýäde paragatçylyk hemde howpsuzlygy üçin etmekde möhüm ähmetini bellädi. Döwlet başlarymyz Merkezi Aziýa bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky ykdysady we maýa goýum bolganlaryna, energetika, ulug hemde sowda puwdaklaryna hyzmatdaşlyk mümkinçiliklerini ýokary baha berilýändigini, bularyň ileri sürýän ugurlary hasaplanýandygyny aýdyp, Türkmenistanyň Ýewropa Birleşigi bilen netijeli energiýa dialogy täze derejede ýola goýmaga berk çalşýanyny we iş ýüzündäki ädimleri amala aşyrmaga taýýardygyny tasdiklady. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ýaşyl energetika ulgamyny lilikdäki tassamalary amala aşyrmak ugruna çykyş edýändigini, elektrik energiýasyny öndürmegiň kuwatyny artdyrýanyny we ony Ýewropa iwermäge taýýardygyny bellep, elektrik ulgamlary çäklerinden geçýän döwletleriň birleşen tagallasy bolany bu tassamanyň ýakyn wagtda ýöwara beýikli esasy ýerine getirecekdigini anan bildirdi. Şeýle hem döwlet başlarymyz Türkmenistanyň ýel we gün energiýasyny peýdalanmakda Ýewropaly hyzmatdaşlar bilen işlemege taýýardygyny, mundan başga da vodorod energetikasy babatda da hyzmatdaşlyk etmek mümkinçiligini seretmek üçin açykdan aýtdy. Ulug we kommunikasiýa ulgamlaram strategik ugurlardyr. Günnogor günmatar hemde günmatar günnogor ulug kommunikasiýa ulgamlaryny döretmek munyň itaty beýle bolup durýar. Bu meselede hadarysy ugura uly urun berýär. Türkmenistanyň Hazar deňiziniň kenaryndaky Türkmenmaşy portunyň kuwatyny, şeýle hem ýurdumyzdaky ýol ulgamlaryny şu tassam üçin ulanmaga taýýardymyzy aýtmak isleýän. Kommunikasiýa ulgamyna da Hazar deňiziniň düýbinden kabelleri geçirmekleri ulgundan we mümkinçiliginden ugralýar. Umuman Türkmenistan Hazar deňizine suwasy üçinçilik ulgamlarynyň gurulmagy kenaryaky döwletleriň ykdysat taraplaryna laýyk gelýär. Hemde beýiklikleri we peýdany diň hukukly hasap almak esasynda Ýewropa energetika, ykdysady we ulug durnuklygyny üçin etmegiň möhüm şerti diýip hasaplanýar. Umuman alnanna
Sebitde üpçünçülük taslamalar toplumuna Ýewropa Birleşiginiň maýa goýumtaýdan täsirli gatnaşmagynyň üreýän wagtyna ädilen ädim boljakdygyna ananýanyp bellemek bilen hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň Ýewropa bilen töwdany hassa giňeltmek üçin açykdygyny, maýadarlara dolu amatly şertler döretmäge taýýardygyny we şunuň bilen baglykda Ýewropa kompaniýalaryny türkmen bazaryna işlemäge çagyrdy. Hemde şu maksat bilen haritleri iýerjileri we alyjylary gollamagyň maksatnamasyny taýýarlamak mümkinçiligini teretmegi Ýewropa Birleşigine teklip etdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň medeni ansanpörür hyzmatdaşlygy üýtdirmäge we giňeltmäge de ygaradygyny aýdyp, Ýewropa Birleşiginiň köp ýyllardan bäri Merkezi Aziýa sebitinde durmuşa geçirýän bilim taslamalarynyň we maksatnamalarynyň netijeligini minnetdarlyk bilen belledi. Olaryň arasynda Tasis Tempus, Erasmus Mundus, da reali giňerimli maksatnamalar bar. Hudufanna Türkmenistanna Erasmus Mundus we Erasmus goşmak maksatnamalarynyň çäklerini magistr maksatnamalary bilim lugamasyny sanalaşdyrmak, durnukly we akademiki yksamlygy gollamak boýunça 40-dan urak taslama amala aşyrdy diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. We bu işi ötürmekde hyzmatdaşyň taraplaryny we isleglerine jogap bermek bilen hünermend bilim mabatda birlikde taslamany işläp taýýarlamak mümkinçiligini teretmegi teklip etdi. Döwlet daşdanymynyň ýokary tehnologiýalyk kärhanalarda işleýän ýokary hünerli teknik işgärleri taýýarlamak babatda üren möhümdigini belledi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz tarih, arkeologiýa, etnografiýa, medeni taryhy mirasyň ýadygarlyklaryny gorap taklamak boýunça birlikdäki almy we barlyk taslamalaryny işleňişdirmegi teklip edip, fiýagatçylyk alışmalarynyň ekologiýa we etnografiýa fiýagatçylygynyň belli bir maksatly birlikdäki maksatnamalaryny taýýarlamagyň hem geljeginiň ulydygyny aýtdy. Çykyşyň ahyrynda hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşigi görnüşindäki hyzmatdaşlygy dowam etmäge we işleňişdirmäge bir çarşýanyny we bu oňyn hemde ähmiýetli işe tarlarny goşat goşmaga taýýardygyny tasdiklady. Özbekistan Respublikasynyň prezidenti hormatly prezidentimiz de çuň many mazmunly çykyşy we beýan eden anyk teklipleri hemde ýöwari bähfiyetli hyzmatdaşlyk barada oňyn garaşlary üçin hoşarlyk bildirdi.